Oral dip bir vardı ön gepleştim ovada ka. Bayağı kediler. Aha. Şuna haş ettim de geldi bir küçük mer var onu yani getirdim onu. Gatwo kurban. Yani bu bir ayağım elden veren de şu anda bile yattım. Gatwo. Yedik. Sonra emetcek bercek bir öňür ýakynda bir gepleşik ýa gawtuşmak gitdi kimine. O telefondan deme o yani kendi sesi deme diye o gati deme geliyor. Onun bir yüzünü de adına bir görüp demesek o. Hem bereýin onu öňür gurdaş gel ora. An bolya. Selamun aleyküm. Ve aleyküm. Ora kovmuşsun. Deme orada önkü telefonda Kudaya o telefonu ulaşamızda telefon bırak demerek o yazılmadı. O şoň üçin sen bir ilkulak bir ödüňi tanıştırsan onun ýuwaşlyk bilen o başynda o yer bolan o taýda bir telefon kelmir anten dogrudan saparaga. Onun deme gurban yankı her bir hareket etmenin bir oturacak nemede oturacak bol hareket etsen sesin kefiliye de deme yuvaş oluyor. O bir padiste duracak bol. Düşünün bolmasa kamera nemene reaksiyon ediyenin onun internet adı olansa keyif neme diye. Şonu yadından çıkan bir hareket etme şeydi. Hareket etsen sesin kefiliye. Giyicik geliyor da. Doğru. Düşündüm hep. O şu teknik kinemeler bir aydalı o ikimizden bir dembe o oğlunu şoň üçin bu zatlara kendi düşünem de yoktu yardımdan çıktı diye. Doğru. Tanıt oraz o adın doğulan yılın nirelliğini bir onun Türkmenistan'ı ne deme düşenini bir gurrun verip başlasan kulak yönü ödünü onu yılını yaşın yıllar bolanını bir gurrun versen ödün. Bismillahirrahmanirrahim. Men arazordu dadary orazordu arazordu İran'ın Gulistan vilayatynyň Marawatepe diýen şäheriniň gyrnyşy oturmuş. Miladi halap boýunça 1973-nji ýylda doglan, İranda hem 1352-nji ýylda doglan. Biz gyrnyşy oturmuş, borandan sonra mal sebäpli, ýene bir sebäpli bir leytenant diýip bir zat bar, bir iki ýurdun arasynda Türkmenistan bilen bir gelinip geçilip malgaran geçýän ýeri, doğru gelip geçýän ýeri bar. Şu taýda bir sebäp bilen şu 2001-nji ýylyň şu iýun aýlarynyň 27-si bolar ala şu iýun aýlarynyň içinde şu bizim malymyz geçip durýar, geçip ýörüyoruz. Şonda geçebildi, şu taýda bir malymyz geçdi. Şoň üçin gidip 2 saat Türkmenistanyň döwlet işgärleri kılındy. Horaya bizim dilimiz aýdanda mamurlary şu taýda beni görüp howaladylar, bola tutjak boldular. Maksatlar tutmak beni o bir ýaş oglan gaçdym. Gaçandan sonra bola beni atdylar. Osaň astym ayagymdan, sağ ayagymdan 2 sarı ok geldi. Ola bilmeýän ýa-da pikir bilen atdy. Oňdan beri akadem şoňa türmede ýatdym. Onan meni aketdiler. Taýda gargaladyr. Taýda çendirim jülgesi şondan akadem gargalady. Akadem onan soň Neftaň balnisasyna biz bimarhanada keselhanada sakladylar. Şu taýda 2-3 gün soňra ayakdan ayak bolmaýar diýip kessiler. Onan kessiler ayağı keselleri bunu
bir yandan diyeli bu tayda bir tergolle diyette diyeli açıp iş açıp uğradır. O sen narkotik getirip durun, ay ne sen bizim demelerimize ok atıp durun. Senin yarın şu taydan bir ok tapılıp durun. Ay okunun neyme tapılıp durun. Sen ok atıp durun, ay neyme dip durun, ay şeyden neyme tapıp durun. Bir dünyada bir adam bir cinayet etken bolsa maňa tönküdürýär. Ya töhmet etdiler. O zaman şorun bilen bu 20 gün bolur ya köprak bir meni o taýdan alıp şu o wat Türkmen maşy diýelim. Bu Krasnovodsk ýerinde şu taýa gidip ara defta Sudan atlatdylar gaýet. O ýa 25 ýyl maňa ýyl kesdi. 25 yıl kettiler. Şöyle bilen köp bir çayın 25 yıl kessinler. Doğru 25 yıl kessinler. Ama 3 yılına yapıp şol yapıp kredi orsalını yapıp oluyor. Doğru. Şu tayda bolmak bilen tatlyklar kän çepdik o tayda sebebi devlet işgärlerinin tarapyndan esasly adam näme o tayda bir ime içmek ýagdaý. Ben öňe bir bellek geçdim. Türkmenlerde içeride şöyle doyurup öldürýärler. Buna adam aç öldürýär. İme içmek bilen oran türmen adyny ilk bilek nirede takladylar onun haýsy türmäge geçtin. Şu türmeleň atlaryny o haýsynda näçe ýyl boldun? O näýle keretdiler şu atlary indi bir de bir konkretni o takyk bolsa goýda. Yani bunu sen çağalana vurun veren yalak. Şu taýdan bilýän adama vurun ver. Ben bilýän adam bolan soň sen özüňi bilen soň hem belki bilýändir öýdýän de. Sen şunu doğru sen bir yani doğru şaýatlyk eden adam şaýat näýle jogap berýän bolsa şeylere jogap berden goýda. Aýdy ber. Onun bir şu taýdan getirip neftada bir hepdeýan saklap yeni ýakyt ýerime ýani Krasnovod'a getirdiler. Krasnovod'dan yeni nefta gatnap şu aralykda suw edip 25 ýyl kestiler. 25 ýyl ýene şoý Türkmenistanyň 10 ýyllygyny böldük diýip muny 12 ýyla getirdiler. Odan galan ýyllar bilen men gaýdyşym ýani biz şu taýda sakt ýagdaýda Türkmenistanyň ýapyk türmesini geçirdik. Adi şehri oral yapık türme nirede? Aşgabat'ta mı? Adı näme? Krasnovodsk'da. Krasnovodsk'da yapık türme. Krasnovodsk'da. O Krasnovodsk'ın yapık türmede o. O atla Krasnovodsk vardı. O tayda o da nepeken o at yoktu. 2001-nji ýyllardan soň 2003-nji 2004-nji ýyllarda o da nepede asyldy. O tayda o at asylmady. Şoň üçin ýyllaryny, wagtlaryny, ýerlerini aýtsaň, o adamlara düşünüp dur. Şu aýdanym ýani o at 2001-nji ýyl, 2002-nji ýyllarda Krasnovodsk o at ýapyk türmedi, kreditedi. O at o da nepe ýok. 2003, 4, 5'ten sonra açılıp uğradı o nepe. Şu taýda biz yatar wagtlarymyzda kän saklyklar döwlet adam tarapyndan gelip edýetler, urulmak, urşulmak, iýmek içmek ýoklugy, ýa meselen bir zada değil, bir balanna diýip bir zat berýärler saparaba. Doğru. İçinde näme bar balanda? Balandan içinde näme bar diýip bir düşünür bolarka. Ine şu taýda bir näçe adamlar soran berýärler, buğday berýärmiş size diýärler. Canım şu men canım şu bir buğday bolsa, şu buğdaýy goýup bişirsem ip bolýar gaýnatsam. Şonu 10 adam 15 adama berenni suýuňda bir adam doýurlanak içinden zat çykmaýar. Hazır men ýene şu buğday bolsa, ama buğday yeterli ben buğday gaýnatyp ýesem doýurjak adam şu buğdaýym ýok diýen. Hatta bir gerekde bir laflar boldy. Şu birimiz bir karan krakerde ýyp oturanda şol
paşlak diýetdi, haşyk. Şol çykyp durur şu ýana naharın içinden. Onu iyi oturanda da görüp dur da soňra soğuk koyup soň bile werkeletde bir ýylan nana kişiler bir dört ayaklı bir heywan şolar çykyp naharın içinden çykdy. Harjyk diýilýär de türkmençe. Harjyk o bir harjygam diýär dogry. O harjyk çykdy şoň için. Ayda şolar ýaly o pagyla et muharip çekele karanqırak ýerde wörse o soň görüp onuň o atam naharın içinde de aýtmasaň bile çykaryp werkeldi şonu. Şolar ýaly nahardan çykdy. Şolar ýaly ýagdaý şolluk bilen men onu 2 ýyl 8 aý şo taýda türmede şo soňry 3-4 ýyl bayram aldy oturdum. Onu 2 ýyl 8 aý men türmede oturdum. Meni hem soraňyz bolsa Türme ýa-ni Krasnovodskda oturdum 10 ýyllap. Yok, men 3 ýyl Krasnovodskda oturdum. Galanyny Bayramalda oturdum. Ha, Galan Bayramalyn türmesinde. Bayramalyn türmesi bu arada biraz gurrun ver. Bayramalyn türmesi näme diýsen açyk türme elbetde koşýan däl. Ýöne o taýda ýene iýme içmek biraz tafawutdyrak. Iýme içmek etde şol Krasnovodda bolsa ýa o taýda ýa bolsa pulun bilen iýip içmeli. Pul gelmeli. Pul bolmasa kıyın, ýygyňda zat barmaly. Aşmalhanada bişen naharya ip bolano. Aşmalhanaň zatlaryny köprek satýarlar. Aşmalhana bolmasa böyle şeyler. Öýler satýarlar. Awa onun içinde işleýärler satdyrýanam döwlet adamlary satmasa ol näme üçin satylmaly? O taýda her wagt gelip bir bolmaýan zatlar bar diýip zatlary döküp edip bolmaýan zatlar adamlar mezbur bolup bolmaýan zat etýär. İmene içmene nahar berilmeyen bolsa bir iş görmeli, nahar doğrulamalı şey. Hükmani suratda diri bolmaly, diri galmaly. Bir imene içmene ýene bir zat yakmaly, bir zat etmeli de her ýerde bolsa diri galjak bolsa bölüň boýunça bir talaşyň etmeli. Şoň üçin ine o bolanok, bu bolanok diýip gelip eziýet berip, vurup berip, zatlaryny döküp alyp gitmek, ýykyp döküp alyp gitmek ýani eziýetler sotaýdan bar. Deme oda nepede oturdun mu? Yok, men oda nepe oturmadım. Ha. Oda nepe hemmesinden elbet yerdi ýaly oda nepe biz daşary ýurtlara iýermäke, o atlar iýermediler wala şo oda nepe bir belli adamlar iýerdiler. 3-nji ýyl aslanma ýene 2005-e çenli men gara şöýle oturdum. Otursam men o ýerden Gönü Bayramala gittim. Taýda Gurban ağa da köprek odany per oturan adam. Ele agyrmasyn sag boldum taýda bize kömek etdi. O taýda hem kömek etdi. Ýara şu taýda bize şu gepleş geçirmäni hem aragatlaşyk. Siz bilen aragatlaşykda bolmak üçin eden kömekler üçin bir sag bolsun aýdasym gelýär. Şuň ýanyma Gurban ağa. Sag bol Gurban ağa da sag bolsun. O näme şikayetin sana bir adamın ağrına giden zatlar var da açlıktır ya da yani amon gelip yiyeceğe diye şu zatlar neyle kolup geçiyor başından geçti mi? Şolar gatyqyn hemişe meýämin başymyzdan geçdi köprek şeýde oturulýan. Benim inde safar arasy diýer şaýatmaň aýagym şu wagt ýok bir aýam. Hatta görjek diýsem görüp bilersiň bir ýerimden. Ham görkök bilýän bolsaň kameraň öňünde. Mana bolýar. Bol görünýär orada oturayım. Ol ýeka-ýakda gaty kıyındır abi ol türmäň içinde. Ýeka-ýakda kıyın, şol ýeka-ýakda bir taýagam bermediler, hahaýam bermediler. Sapara ojupayda. 1-2 ýyl, 3 ýylda.
O ne edip görüyordun? Hata vermeden emedeklap göremelim. Emedeklap göremeli bir daşarı çıksak oğlanlar hakkı olsun yerlerine oturup bir kavat bir daşarı çıksak 2 yıldan soň 1 yıldan soň doganım barıp garap pulsunu berip şöýdip bir hata berdiler. Be. O zaman ýa-da bir zat belli geçtiňde şikayetim, näme şikayetim bar diýdiňiz. Şo şikayet barada aýsak, maňa häzir hiç ýyly Irandan bir netije alybilemok. Kime arzymy ýetirmeli? Ine şöyle bir aýakdan bolduk. Kime şikayetimizi ýetirmeli? Kämir ogram bilip durmak bilen bir owaçy kämir dilýoram bilip durmak, şoň üçin kime arzymy aýtjagymyzy bilemizok bu hapara. Nädip şu zatlaryny yerine düşer yani. Kime şikayetimizi etjegimizi käm bilip durmak. Gurwan ne şo nemani biz Türkmenistan döwletini o halkara yani Birleşen Milletler Ulaşmasında insan hakları deyip halkara suut vada. Şoňa berjek bolýar. Yani şoňa siz şaýatlyk edýäňizde şoň üçin şu ýazgyny şoň üçin edýäs. Bil şoň üçin ýa bu zatlaryň taryhyny, adamlaryň adyny, haýsy türme bolsa türmäň adyny, ýyllaryny konkretni aýtmalysyňyz, o şaýatlykdyr. Bu ýanky ýeňeme gurrun beren ýala edip gurrun berseň bolmaz. O boglanam bolsa şoňa sen düşünmän gerek. Urulyp ýenjilen bolsaň, onu aýt. Onun iýmit ýagdaý nämeden adamlar zorluk çekýär. O sen aýaň agyrýan bolsa, nemedýän bolsa, sen ýa bitýänçe däýle keretdiler, ediyet görkezdilermi? Şo zatlary başynda näme geçen bolsa, şo şikayetlerini aýdyp berdi. Horluk şo ayak kehellerine soňra bir düýük dermanam bermediler, dermanam alapy gurup durmadylar. Her wagt bir atmana bir derman berdiler, her wagt bir derman atardylar, bir alapy dermanam bile bermediler. Ondan soň şol adamlar bir hakyny soramak üçin bir zat aýtdyňyz. Şo Türkmenistanyň öz halkyna bir näçe hak hukuklary ýok içinde. Biz daşary ýurtlaryna daşary ýurtlar diýsek. Mesaldan getirip aýdaly. Şo taýda bir näçe adam bir uruş dawa edipdir. Näme üçin şonu ırzalyk bermese çykmaýar. Ýer bölünni, Eýranda, Afganda, dünýäniň hemme ýerinde barlar. Bir adam bilen uruş etse, barya dilhat berýär, şol adam azat bolýar. Ya mesela bir adam öldürüp diýeli. O buruş bolupdyr, gar bolupdyr, bir zat bolupdyr. Şol adam barıp dilhat berse şol adam boşaýar, azat bolýar. Türkmenistan özünden näme üçin şol ýanyň hak hukuk ýörünmeýär? Näme üçin ýok şol ýanaklar? Näme üçin şol öz halkyna hem şol ýanak etmeýärler? Ine biz daşary ýurtly diýip bile kän ediyet berdiler, urdular, iýmiş bermediler. Hatda ruhy taýdan horluk sakladylar, ediyet ağlar berdiler. Grup ediyet ağlar berdiler. Gurwan, sen diýme umumy sözler bilen aýdýar. Sen başyňdan geçen şo hem her bir wakany gurrun ber, wakan başyňdan geçen waka bolsa. Sen o şu gurrun bilen deme o bir zat düşünürip bolanokda. Ne oturkan ne amon geldi, o geldi. Bunu vurdular. Ne plan da diledim de konkret bolon dağdın deme vakatyny aýdyp ber. Men şu taýdan barandan soňra, men şu taýdan alyp giderlerden soňra şu süýrep, weterip, vurup, ýenjip alyp gitdiler. Yani men şu taýdan bir koğaka gitdiler, onuň gargalak alyp bardylar. Gargalada bir kunyan saklap, neft alıp bardylar. Neft dagy men gaýdyşym ýa-da bir kunyan saklap, men aýagymy kessiler o taýda. O zaman her wagtda şo giýjek ýerim gelip, döwlet adamlary bir şahsy eş bilen gelip, şo ýatan adam urup gitýärdiler gelip. Kim atlaryny bilýärmi? Atlaryny bilemok o taýda men bir ýatan adam bir ölümden bäriýär bolup ýatan adam. Ne olan bir adyny bilýär, ne bir familiýasyny bilýär. Şo ýatsyma gelip gurup ediyet berip giderdiler. Ondan soňra aýtsak bolanym şo aýagymy kesellerine kesip getirip goýarlaryny
soňran eziyet berýärdiler. Elbette doktorlar eziyet berdiýse men ýalan sözlemeli boljak. Doktorlar garap özlerine ola bir aza köpde selet ýerdiler. Ýöne döwlet adamlar gelip eziyet berýärdiler. Döwlet adamlar näile Ondan soňra ýene Oral, bu döwlet adamy, milisiýami, we KGB işgärmi bir sıfatlanır. Ady ýanky ýyllydy vardır. O mayor geldi, plany geldi, plan gün diýip bize konkret bir fakt aýt. Sen o gurrun ne diýen? Çay başynda gurrun ne diýen? Sen ullokan adama. Bolan wagtyň ýagdaý wagty vardır. Ne plan ýerde, ne plan gün ýa-da plan ay, ne plany geldi. Maňa şey diýdi, men şey diýip jogap berdim. Ol urdu ya urmady. Ne şodatlar konkret datasy nemesi bilen aýtmazdyň. Sapara onun näre adından ýene bir gelenme ýesekýe geçdi. Onun näre adından bir 20 ýyl geçdi o arada sapara aýtjak bolýarum. Menim dor ýadyma düşüp durany. Ýöne şol adamlar siziň aýdyşyňyz ýaly şahsy eşikde gelýärdiler. O şahsy eşikde şol şahsy libasga gelip, şahsy eşikde gelip gurup ýerjek gitýärdiler sonra ýa-da näme üçin geldim, näme etdim. Menem şöyle bolanlady boluşýardy. Men bir mal üçin geldim, dogry üçin geldim. Şöyle bolup diýip onlara jogap berýärdim. Şonu hem maňa eziyet berip gitýärdiler sonra. Onu men olan dagyk atlaryny bileýin diýsem atlaryny bilmeýär. Ondan bäri ýan men makul ýyl geçdi sapara. Şonuň üçin şo o taýda bir 20 gün gowrak balysada ýatdym. Keselhanada ondan aňyp ýene meni näme alyp gitdiler. Dogry boluşýany aýtjak bolsam, gününiň näçe günlügini bilip bilmeýän men. Wagt geçdi arada. Ondan meni ýan gaýdaşym ýene Krasnodar'a alyp bardylar. Krasnodar'dan ýene bir kepde ýatyrdylar, ýene gaýtaryp getirdiler. Neftdaga getiripden ýene suud etdiler. Ýene öwrüp alyp bardylar. O taýda şol aşakda Padwazda ýer astynda bir 5-6 ay saklap ýene ýokary ýapyk ýere ýokarky etajlardan çykardylar tabagalaryny. Oda şo aralarda her hepde her oğullar yankı yermeyeni vurulmak yani devletin öyle işgärleri şollar yani şu içinin garawulllarından tarafından hemmesinden horluk görüp durduk. Yani men gününi aýdaýyn diýsem, olar sagatyny aýdaýyn diýsem, azyny aýdaýyn diýsem, ýan gaýdyşym men wagt geçdi mende. Düşünükli. O maýy adamyň näde urýarlar ol? Şo düşünükli maňa. Şol düşünükli yani bir şo taýda bir iş boldy. Bir has ýadyma gelen zatda şo taýda oturduk boli oturamyzda bir Iranyň pasolosty wagty bar ýa. Şo taýda Iranyň ilçihanasyndan. Ne o? Bar ýa-da bir men ýylymdan bar ýa-da men adyma meňleş baş eýlärde başga bir ýerde bäzen baran bir Iranyň alyp barýarlar. Alyp barýarlarda o derdi onu ýylyna aýtaryp görýärler. O zaman muňa şol türmäň başlygy işgärleri şo işgärlerde bir söwýe. Siz näme ýangyş getirdiňiz? Ýamaşgatdan gelip meni alyp gidip ondan soň öwrüp getirip şol garawul işgärleri şu adymda däl şol gelip Ýamaşgatdan biri şonuň öýleýän ýangyşlaryny bizden çykaryp meni urup gitdiler gelip. Hatta bir şonuň aglyma depdi, hatta diýişim bir de öldü şoň üçin. Olar ýangyş öýlemden onu öýler başga bir eýraligyny alyp gidip durar. Ýokarda öň suut bolup oturan eýraligyny ýöne gelip şola biri urup gitdiler. Hemme eýraller urup gitdiler gelip. İçinde meni aglyma urup bir diýişimde urup gitdiler. Şolar ýanak bir sütem etdiler. Bile. Ol eýrali pasolostwa onu bunu soramana bardy, onu bunu getirdi, sonra gitdi ol. Ýöne galan soň şola bir bizi urup eziyet berip giderdiler. O başka ýadyma
Sonra yani her gün o zaman başka yana bir näçe oglanlar bilen oturamyz. Ine şu Gurbana Tabay bilen oturamyz, näçe gezeklerde gelip amony bir zady bardy, her aýda, 2 aýda gelip ona gurup ýenjik gitdiler horlap. Ya bir näçe bir öýüň içinde bolýan zatlarymyz alyp gitdiler, bir ýaşamana näme bir demir bir zat bolsa, bir gapçanaň bolsa onu alyp gitdiler. Ýokýalar, ýekýalar, heçe saç almaly, sakkal almaly. Bu bilen öýülge kesersiňiz diýip o zatlarymyz alyp giderdiler. Ahir saçymyz sakkal bilermesek bile edetler ýani. O zatlaryň bolsa siz böyle diýip berýärler. Ya mesela saçyňy sakkalyny alma. Almasaň ki bolmaýar. Almasaň edet berýär. Aljak bolsaň ýene pul tapyp, ýene bir zat getirip öýlerine. Ýene şolar ýani horluklar käni şolardan. Bor orad deme bir pikirlen oýlan demet bir ýadyňa düşýän konkret o taýda ejir çeken bolsaň o ben 30 ýyllanan bilýän 40 ýyllanan bilýän de çeken ejirmi o ýyl geçdi nämetdi o gurrunlar Yo dogry aýtdy. o bilen birine ýanky günä bildirip bolanokda. Bu gurrun bilen on çağlan aýdyp bilýän, o dogan arnaşlan aýdyp bilersiň, o çay saçak başyna aýdyp bilersiň. O ýöne konkret dinemäň bolmasa, onu ýete aýdyp beren ýalyk bolýar. Sapara men konkret aýdaýyn ise bir ýan gaýdanmän bir çopar adam da gowy düşünürip, bir gowaç adam düşünürip bile bak. Nähilde edip bir düşünürmeli bolýan sizler, nähilde etsen bir gowy düşünüp bilýäňiz siz. Yo men ne deme yok, men ne problemi yok. Sen bir başından geçen bir nemeler vardır. Ayağın kettireňde nädik kettiler, o näme üçin kettiler. O son bir tutanlaryna nähilek ediyet görkezdiler. Şonda ya görkezmedik bolsalar hiç ediyet görkezmediler, gowy teretdiler. Gowy bolsa gowy, erwet bolsa erwet. Bir adamın nemesine ýadyna bir zatlar galmaly. Yani umumy gurrun edýär. O diýen dogry. Men şol tutan maatlarına, tutan ýerlerine hatta süýrä balyk gitdiler tapara. Süýrä balyk gitdiler. Ýöne süýrä balyk gidip şol döwüň aýagy diýsem eplenip dur. Näçe nefer bolup süýrä balyk gidip aýagy öňküden meter zaýladylar, bir dogry tutmaly adetmen. Ol gowy ýeri şu balnysaň içinde bir düktörle beýle şeýle bir seretdiler. Yani mesela şol ayak o taňalsa hem mümkin ayak bir döwlen ayak döwülmeýän ýok. Hemme adamlarda döwle ayak bitmeli. Ýöne meni sana aýtjak bolarym bir düşünürip bilmeýän lazım. Şu dogry aýtjaňyz size mana siz üçin näde meniň şu aýagymy şonu gowy seredilýän bolsa düktörde o şonu wellenýän bolsa şol ayak kesilmeli diýdi. Şonu taňalsa edilse ine başga bir döwük zat bar da döwülmeýän ýok. Aýda her gün hemmek işleýär. Men aýagyma seredilmeden soňran bir döwük şonu kesdiler. Kesellerine näme ol bihuş edip kessiler. Onu kesip ayaň bolmaýar diýdiler. Senin ayaňy kesmesek bir sen ölýärmi? Menden dilhat aldylar. O yok gangrene bolýar da ýanky yara demedenne şol gangrenaň öňünden almasan kesmesen adamyny alýar da o dogry bolup biler o zatlar. O her kimin hakyny bermeliler. O doktoruň hakyny bermeliler. O beýlekleriniň hem dogry eden zadyna dogry etdi diýmeliler. Ýalňyş eden zadyna ýalňyş etdi diýmeliler. Ýöne türme gowy ýerde türme şikayet etmiyorsan o ýalňyşdyr. Yo, o diýenim dogry bana. O şaýatam şol ayak gowy bolmaýan bolsun. Olara men ýalňyş kesellerine ýalňyşam diýemok. Ýöne maňa hasam alapa töme tedelleri heýwara alapa bir agyr degýänler. Näme üçin näçe ýyl meni alapa tömet bilen sakladylar.
Yine etmez adamı ettiler. Mesela 12 yıl, 13 yıl az yıl değil. Doğru. Yani terhet dilen zat gorolu ya da. Onu bozmak hiç kimin demesi değil. O günah eden olsan o nemedili ya da. Yani gelmeyen diyenin ulan adam o tayk baran ok. Nemeden ok da. Koyun bakma lerliyse koy senin koyun vakit görün olsan onların gorun bala. Terhet dilen zat gorun mollar. Hem dünyanın hem bir yerindedir şunun alakta. Sen yanlış geçen olsan yanlış geçenini düşündürmelisin. Inandırmalısın. Sen düşündürdün, onlar inanmadı mı? Ya onlar bilgeşin ettiler mi? Yani şu da atlarını düşündürmeliler. Onlar onu yanlışlığından öyle bilýärler, onu olar benim yanlış geçenimi bilip oturuyorlar. O tayda bir ben yanlışlık bilen geçip o tayda demeden ben bilmeyen duranoklar. Olar yani benim ayağım atarlarından sonra öldürün aklacak olup edip böyle işte. Şolan hem betiyen bilýärler. Sen ayağından dövük derlen atı alırlar sen şeyle oluyor da. Ayağımı atıp ok dövenden sonra kestiler. O atılan yeri sen Onlar neytralli de onu da mı? neytralli de onu da. Neytralli de onu da kendinden başka da koyun akıp görün bağ mıydı başka? Ay bolsa vardır ya. Koyun bakma için yanına çamak ya. Ben o tayda bir mal var. Sonra getirmek için geçtim. Malını iyiliğini almak için geçip. O mal bir hayvan geçiptir yani ben şunu geçirmek için gittim de bir yer geçirip geliyordum. O tayda bir adam atıp öldüreyim diyen yer yok da o tayda bir adam atma diyen yer yok. Hala yurttur, nemeçiliktir bir pislik etken adam bolsa vardır yani. Men o adam değildim. Men o adam değil. Ya bolpiler olursa düşünüşmeliler. Aynısı yani Sonuçta derine uyuşu geçiriliyor. Şu da atları anıklamak için bir adam yalak derine uyuş geçirmeli. O sen neyim için geçiptin, neydik geçiptin, şuna bir kanaat getirmeli. Doğru mu, yanlış mı? Sana başka da atlar yunködüler mi? Ben şöyle zamanlar aydım. Başka da at yunködüler, yanıma aydık geçtim. Ben şöyle suuttayım ayttım. Ben eden işim şu işlemliydim ben böyle. Bir geçtim, kovaradılar, kaçtım, beni attılar. Benim eden işim şu diyeceğim, tut bana sen bu tayda neymiş diyeyim diye. Ben şu işle bile geldim yine, tuttular getirdiler şöyle. Sizin bu könkep, iki tarafla köp adam öldürmek sebepli. Yani onlarda bir madde var, mesela 14. 14'ün üstü bilen mesela bir adam öldürüp bilye bir adam öldürecek oldu, bir adamı nimetcek oldu, bir adam satacak oldu. Şoňa hemmesine değişti olan bir kanun bilen beni suud etýärler, cinayetkar bildiler. Mesela 14'ü atacak üstü bilen mesela bir adam öldürecek olup dururken. Adam bir adamım ne? Ben öldürmek için ok atıp durun men. İki tarafla mesela Türkmenistan'a ben bir toparım olmalı. Yine benim alıp baran işimden alıp giden rahatları. Benim işim açıp, iş alıp, işimden alıp baranlarına şöyle yazıyorlar. Böyle yanmam. Benim eden işim bu değil. Ay ne ama sen kadırda boşayarsın mı? Yine şöyle öl diyenlerini yazıyorlar. O benim aklımdan çıkan yalan oklar onu. Onu yoksa tayda mesela benim iki tane milisa atan bolsa, iki tane atan bolsa o Kılanis Horajın tapacak kurunu değil. Bunu prokuratura adamları, kegeben adamları, bunlar şolar düzüp doğrulayalar, suutmular doğrulayalar. Şol mana tönkönen kurunu, şu tayda menin atan adamlar şayet aslında yadına hem düşmüyor o adam. Ya mana şu adamın töhmetler, men ölüm hiç suatları fikir edilen bilip bilmeyin.
Doğru orada düşünen yemeğine yağdayına düşünen özüne bir çopan olurun olsan o bu da atlara da kendi bir yani düşünmeyen olsan onun neme yağday bile ne diyenlerini şu an düşünüp bilem yok da yönü sen advokatın yani yemeğin bağ mıdır? Sen koruyan biri yani devlet tarafından mı ya da İran tarafından mı ya Türkmen tarafından mı sen hukukun koruyan advokat olmalı. Şu bağ mı diye. Bir avlakat biri bir şotayda neft dağda yatanda bir iki gelek gelip gitti. Onun adını bilen mi? Adını bilemok. Men senin adım falan men senin aklavcıyımlarım. Men senin vekilimlerini gelip gitti. O da son suutta hemen o adamı görmedim. Yani Türkmenistan yani yurtta sut aklavcı bolanı bilen o bile bilmeyenler bir hayriyeti bilir mi ka? Onun öl suutta öl edeni etiyeni başka yerlerde o avlakatın hükmü güçlü. Ama onun yurdunda o yok. O men sen suda çelli arada karşılıklı yazmalı deydiler onu yazanın bilen bir senin yetken yerim yok. Aytam beter etkiyeler. Sen hak hukuk tarafından Türkmenistan'da ne olsa para. Olmasa avlakat diye bir geldi. Şu an aklı ucunu bir son bana şuradan hiç buradan hayır getirmedi. Adını bilecek bol. Devlet taraftarım, devlet adamlarım bir her vakit bir görmeyene bir neme alıp. Türkmen tarafından bolmasa sen İran tarafından hayiş etmeliler. İran tarafından da bana advokat gerek, akılcı gerek. O men bir korumalı bir mesele koymalılar. Ay o atla onun içinde bizim hiç yere elimiz yetenek. Hiç sahada elimiz yetenek o tayda diymeyen. Yani böyle sut bolayan çaya devlet adamlarına mı koymadılar ya? Barman. Doğru. Oral ne gurrun veren demelerine savol o yine de yadına düştü yönü hem de daha detaylı tarihli adamatlı bol bolmasa ne bol yanaydı oral ne sen bana doğru düşün bolmasa sen ne çay başında taçak başında kıyıvat ediliyor bu gurrun değil yok bu kıyıvat değil ya yani başında geçen daha da hop şu gurrun veriyen de bunu hiçbir dokümende çatık bolanok, şun karşısındaki adamını tanımayan, bilmeyen olsan sen şikayetini kime, günahın kime bildiriyen. Onun anırsında sen şu an aydınlandın, bir adamın adı çıkan ok. Bir edaran adı çıkan ok, şu edaran yılını, adını bilsen hem anırsında şun başlığı kim, yemezi kim değil bilip oluyor da iyidirler. Sen yönü umumu gurrun ediyen otaydanın hiç tat çıkarıp bolyan nerede Türkmen'in betbağıtçılığıdır şu. Buna cehalet değil yandır. Ne Türkmen'in büyük betbağıtçılığı Granista Sallat'tan hem değerlidir. O senden hem değerlidir demedi. Cahilliktendir. Cahil adam özüne de düşmandır. O çağlarına da düşmandır. Devletlerine de düşmandır. Yönü gelip böyle adamdır cahil. Cahil olmak dünyanın üstüne bir yük getiriyen bir canlardır. Siz sonra düşünüyorsunuz ne belen koyuyoruz o tayda. Cehalet demek bir ağır dağıttır. Özün maşkalağına özünü değilek dağıtlar getiriyor da. Şun hem meşetin ağırsında cehalet yatandır. O senin edenlerim yani sana adaletsizlik yapanlarım cahiller. O da bir Türkmendir. Bolmasa sizin şu problemleriniz hiç problemi bolmalı. O tadı tergeden bolmalı. Senin markayın geçip gitmeli. Malını otlayan orada otlap görmeli. Yönü cahillik şu da atları yettiren ok. O tarafa da ettiren ok. Bu tarafın cahilliği tergedin. Bu tarafın nakı cahillerim. Bu da atları yettiren ok. Sonra orta vahşişlik çık yani. Tek aydan gurrun çık ya da. Onu adamlar iki tarafa da şikayet. Bu anarsı. Urşa da yarıp bilen yerler var. Betbağıtçılığa da yardım bilen yerler var.
Yönü düğümünde cahillik getir. Cehalet. Doğru. On başka bu hiç demesi yok. Siz bu da atlan ne bir neticesini uğurlaşırsa yönü bu sebepler vardır. Sebebi cehalettir. Doğru. Ne şeylere ben düşüneceğim. Kurban bilmedim. Kişi bu da atlar ayıtsın hoşuna da giden yok. Cahilliğden kahır geliyen. Yo, o diyorum ben düşünüyorum o atlara. Ya tapara o atlar katı doğru. Cahiliyet nadan nimet ben o katı düşünüyorum. Ben doğru düşünüyorum. Yani ben yankı sizin aydan düşünüyorum. Yani ben şolun gününü, tarihini ne Balnisa'da yastım diyeceğim. Balnisa'da bir Neftağın bir Balnisa'sında yatırdılar. Şu Balnisa son bilyen mense G harfta yazılar. Hala neçe tabakadır, neçe etajdır bilmeyen. Mesela şu atlam siz ayttınız, ya Neftağın bir Balnisa'sı kendir mümkün başka. Ken hadır ul şehir. Şekil keşfi var. Nevta ul şehir ne deme orat bir zat barda sen aydiyan zatlandan şu tutarık bolsa bir yerinde tutarık bolsa şu taydaki adamların kimdigini bilip bolya onlar bilen onu gürleşip bolya o sonra çekmeli bolsa sonra çekip bolya bilgi almalı bolsa bilgi alıp bolya sen yönüne asmana yani yıldız var diyen de milyar tane yıldız var bunun. Hangi yıldızını bilip bilen o var. Onun umumu görürüm var. O taçak başında ya ocak başında yani rahat görürüm edilen yala görürüm oluyor. Bunun bilen sen hakkına marap Doğru. O. O zatlar ben inşallah nesip fikirlerini anıklayacak bolor. Güllerini, laatlarını, tarihini demesini inşallah nesip bolor. Ha bolya. Yine bir vakta ise Bor oraz o vakta ise bu atlar sen özüne gerektir. Sen bir adalatsızlığı sede var edilen adam da bu adaletliği dikelmeli ne biz şu dikelcek ol ne devleti süyde verecek oluyor. O yani halkara süydü. O yönü şayat yönü şayatlığım başından geçireni baydıp bilen yok da onu kim münakarını. O şu medele şu taydı. Sağ ol Allah yelkan. Doğru. Bolya sağ ol o Kurban ağa versen ne beni gideyi. Haram olmayadır ya. Kurban ağa. Ne tatlar olmuyor. Allah'a şükür. Ödünün boğu mu? Av yaştı. Kurban ağa ne biz çını bilen nemeni adaletliliğin nemelerinin bir yan uzundan giyip başladık da bunu bir dokümentleştirmeli, resmileştirmeli. Onun bu zatlar başından geçen zatları bir tarihi bilen onun yeri yani türme olsa adı olmalı. Onun bir içinde in olmanla birini yarımını bir yakatından tutorialak atları olmalı. Düştüm bolmasa çay başına vurrum oluyor da. O çay başına vurrum bilen o sen hakkını arap bilen o. Hak arap bolun nokta. Hem daha suud etmeyene bir yeme gerektir. Dokumental bir vurrum gerektir. Dokumental bolmasa dilinden hem bolunna tarih ne barlap bolyandır. Ne misal için sen vurrum verdin odan nepe varada. O yıllarını vurrum verdin de. Plancil boldum deyip. Onun bir onu başka yerlek getirdik golün ne şu yıllarda sizi koğuran esker orta çıktı da. O ben bağdım deyip onun sen aydiyan dağıtlan ulan 10 aydiyan dağıtları yemedi ya da birbirinin üstüne geliyor. Doğru oluyor da. O tuğu dedik oluyor.
Düşünen bu şo da atlar bolmasa sen hiç tadı yani iyidirlap derin hep bilin o. Doğru. Ne şu sallat bırak yattık geçtirdi onu ne bir bırak aydanı gep götürüyor diye de. Şol salladın devrine diye şu doğru şol bir vaktlar var ya di su kranı düğünden anada kesiyordular. Yap koyuyordular da. Sonra her bir bandiya beşti türüp o da kanalın suyu arası omder bir maratta satıyordu. Sallattıra sattırıyordular yol başlı. Benim ne kamerada oturan adam suğun yok bir yuğunmana terit edilmeni çayırıp kapsanıp yuman eşik yuman su gerekti. Şimdi böyle eşik yumanı gerekti diyor onu verme su yoktu. Şonun sallatlar iyi veriyor. Her beştir bandiyağı bir manatta bize satıyordu. Mecbur almadan su olmadı yaşayış yok. O geçecek fark bolun yönü ne onu subut edip bolya şom doğurdu onu çıkarıp bolya da. Onun o biz diye yemeğin içinden diye içgal ya satın alıyorduk diye de tallatlar yani sizin içinde yani samavon çıkarayan Davud'un bağdığına bor suud diye şeydi. Sasobudu. Şola alıp getirip satıyordular şu kamerada. Onun amonun geliyenini aydıp verdi. Onun amonun başlığının Muradov'tığının familiyetine aitti. Pembe de ödünün birek tamamlıyor da. Onun yeni burada da itti. Bir aylığış da itti. Şu tayda deydi. Ayalgıydılar deydi. Yankı Tüvdaniye geliyorlar deydi. Şolor deydi. Her tütlük yolları bilen deydi. Ağırlaştırıp, uğurlaştırıp deydi. Sonra doğrulayarlar deydi. Ben gözüm önünde deydi. Bir kısanın doğruluğunu deydi. Ben değil şayet olur deydi. O da ben oğlum ben ödüm hem ağlayacak oğlum bir utanç gördüm de. Şöyle ödü yağdıma düşüyor ben. Oğlum aytacak oğlum bir dile geldi. Yeri boluya dedik koydum da. O sallat aydan o vardı benim kendi maglumatım var. Benim biliyorum. Ben bilip oturan anam var. Onun hocalığı geliyor, rahat geliyor. Onun balnisa gidiyor, balnisa onun her bir rahat gurun berdi ya da. Onun bir gerekte şu bir yere otuydum ben Murat deyip. Benden ne bir kişi kişi. Şunun Aodan nefeden etap olup balnisa baramızda margeresi görünmüyor. Ben çağırdım Sivdaniye gelenine diye görketçekte bolana diye. Ay $10, $20 şunun şey bir ver göremek yok bolana atıyor. İnsan ondan niye şu diye böyle dilleniyor diye. Men bilen diye yakın katlaşık etken diye pajası bereyim diye. O da hatta bilmeyen durumda biliyor diye aytmak tonç diye. Ben şu ol ağlayacağım oldum şunu yani yankışmaya gep getiriyor diye. Şu da hakikaten bolya da şöyle. Şöyle yatıp durda da adeta Sivdaniye beriye bilmedi berene. Onun öz saydı yani kime diyemeli öyle kabul diyor. Ay görüyor bir simpatik bir avdarak yerin modu ay tarına kat böyle etmez diye de. Son diğerler son mecbur ediyor son. Bir de ben çağırını görmeyiptir ya adamını görmeyiptir. Yalvarıya İngilizce başka hiçbir yurt yok. Biriler ikiler görmeyiptir. Mecbur bu diye. Son mecbur etkiyerler. Mecbur etkiyerler şu da. Haytin emeller. Hiç yok. O da atlara yemeden yani türmen başlığı mı ya da başka işgerler mi? Şu Sivdanışık diye de Sivdaniye Beryan adında operada var içinde Sivdanışık var. Başlık var, ormanlar var. Hem şu eller bir başlık orkot vermese, başlık dabro diymese şu zaten bolmayı. Türmen başlığı. Hem bir yöne zınzırıyal bağlı. Znaczy orkot beryan başlık diye çıkacak da yanı ertiverin. Şeyle Sivdaniye gelenler şu göz qaratma. Şu göz terede ama adar verme. Bir de sonra problemi var ya, kellar var ya, şu hiç. Ne başlık gönülmüyor. Ya başlık öyle götürüp bokuva bildi de rahat demiyor. Ne ıstırağı rahat satı başlıklar. İçinde aptekten rahat dermanlar satı produktları satılıp bildiğin kalta altı daşını piredası geliyor. Her an $50 alıp otuyor. Onun başlık odakları gönülmüyor. Bilmeyen bu diye. Onu hem de götürüp bir yere bokuva onu mecbur oluyor. Gönülmüyor sonra. Ay bolya da diye. Öyle ol başlık onu kısa daha dese tenşini yani alar verir bir yerini yağ olacaktı. Hem de bir yerini görüneyim yani. Her ay doğru ya da bir sırdan pul yazıyor. Bir
Şu aptekten sançatan pul ýatyr, bir ısroya bilemedin zat pul ýatyr, bir etapdan pul ýatyr. Şu türmeden şu balnete gitjek bolan öňde görünmekde $2000, $5000 var ýa söylemek. Pul vermesen iyi veren aslında. İyi veriyor son ölecek olacak ýagdaýda şonu iyi veriyor. Bulan hemmelerin eri var. Son ýaly. Şu hemmeler diýen diýişim ýaly öňde görünmese hemme pulu var ýa. Pulun berdi ýaşap diýip pulun bolmasa ölüp gitmeli. 100% ölmeli. Bu diýen jinayetler kän bir haýdy bir aýtsadan. Yok, Gurban bu hemmetini aýtmaly, haýdy birnäl ýeke-ýekeden hem bejetini. Entek bu protesin biz ýaňur başlangıcında bu atlar adamlaryň atlary jenayetkäriň hem bejetiniň atlary bilen çykmalydyr orta. Bu derine bu işi şeýlik geçirilýändir. Onu umumy görürüň bilen bolýan nädir? Onun şu ölen adamlar var, onun köpüsü açlıktan öldü deyip demek ellikler biz. Şolary açlıktan haram öldürýän ekendir. Etadan şol 25 noýabrda gatnaşanlar var. Onun şu oranga getirilen ödüpeli adamlar var. Şolun hemmet diýen ýalak açlıktan ölen bolmalylar. Ölen bolsalar diýri bolsa diýriniň görkezip bilen oklar da diýri adam bolmaly emkan ýa-da. Ýokmy kan ýa. Ýok diýri adam, öýle diýri adam galmaýar. Kim bol 7-nji grupda. Sen 4 çemçe nahar berýär, o da talyarka goýup berýär. Näzire ýaşasy? Bir günler, 2 günler, bir haftalyk öýle aýmaz. Gideri ýerim ýok. Ýap kamerada açyk türme bolsa ýene ondan alýan, bundan alýan, goňşydan alýan, tanışyňdan dost ýa-da gara alýan da açyk türmelerde. Ýap yak kamera bir zaýysyny, zamogatyny, gulpasyny otyp, hiç ýerde kömek ýok. Bir tane şu işgärden dugşatana şu 7-nji grupda ýatanyň bir peredasy getirmäni, ýa iýsi bermäni. O berýärle men onam eşkýändim, onun için ýatarly görünmeli. Her kamera diýip bir peredasy diýip, o da bir 5-10 kilo diýip $2000, $3000, $1000. O da bir kere ýerlik bolýar. Gidin getirýärler. O pullar hem nereden tapjak? Bir günne, 2 günne, taňryň urken, sen ýyllap ýaşamaly. Sen daha ýaly pulunda bolsa bu torýa öýdi. Sen öle aýmal gitjek ýerim ýok. Aşdym. Ağayev diýip deme wady. Yani Güneşor'un bakanı bankın nemesi başlığıydı. Yani Ağayev diye şu arada bilgin var mı? Yani 7. blokta yatan adamla atlarından bilýäniň var mı? Eştenin ya demeden havarlaşanın Yollağa diýip bir ýer bardy bu şeýde. O Yollağa diýerler o. Ana adyny aýtdym. Yollağa biz 8-nji blokda otykaçyň aýratyn aşagda sakladylar şonda. Näşe şaýdam bar, gelip şolu görün bererler oglanlar. Yol udakdy. Şu yollağa bir gün kamerada otyka penjerede otyşyň sesi gelýärdi. Şu pasta oýdatary sewiýärdi. Beni öldürün de, öldürüp diýin de, ne dırnagal çberýär, ne saçma diýär, saçmda diýip 1 metre ýetdi diýip şu ýygyrýardy şu ýollar. Näçe biz gepleşip program çok öwrü list bağlap şu başga kamera gitdi. Men näçe gepleşdim, men öwrü diýir şaýat. Ya şu ten adyň hem de ýollaga diýir şu. Men şunky ýadymda da. Onun siz niýe menim İranly näye saklaýar dedi. Ay bizim Hudaýşyr oňýar. Hada bir diýdim başynda diýip o diýip pul berýär zat berip. Bir de böyle hiç tatlarına ağaçlar öldürdüler. Yerinden nasnaktırıp, çilimçek, ara koradımlı bir ağaçtan kırıp helak edip parayı. Hiç dağıdımız diye hiç yere getirilmeyen diyor. Yollarını hiç ben öğrenim görmüşüm bir şahit. Taçım diye 1 metre yetip geliyor şu an. Dırnağımda dişler diye önce kopar yer diye. Dırnağı az veren atlı diye. Onun sonra diye çemçile yap diye 4 çemçile nahar veriyor. Çok üstüne diyeceğim amonlik bir belası var. Başlıkları var diye. İhtiyarı yap yençikle diye. Ben bir işte öğredim yapıyorsun şu adamları. İhtiyarda
kaç bir metre yetip geliyor. Baniya dedi hep şu ayda bir gide alıp geldi. Şimdi ben yolluğunu sen tanıyan neldin ben ne sana gururun vereyim yollu bizim den duşumuz o biz dövrümüzde işlep bizim işleşiyorduk bile o benim gatı tanıyan o ağam dip görün deme vurdu. Sıfatını görmem o ne yollu ağayf Niyadov'tan sonra ikinci adam o şu Türkmenistan'ın baylığının o demetini kardinir deden adam şol adam şu 25. noyabrda da ne bir adama elini uzadan adam değil o Niyadov'un sağ elli ödüm neçe illap te şu Berdim Muhammedov'un ön yanına Berdim Muhammedov adam eden şol adam şol oğlun ne bular kim moronlu da o yankı demetine düşmese bolyan dağıtları, yağdayları o şu dövrlerde ne yollu beni katı utanıyada. Ondan şu 20. noyabrda batılan adamlar hemmesini tanıyor. Deş var mağıyalak bir diye. Köptüğüne dost. O yakın katlaşıktaki adamlar da yönü sesin çıkarman şu dağıtların hemmesine o belki de eylem vardır. Onu çözüm bilem yok. Son ortaya çıkar. Yani şu atlara yol veren adam da. Yok şu beyle bolmoller o yaşlı deyip aydıp bilecek adamların biri yakın adam da. O şonu bile yankı sen gururun versin yalak eden oldular. O ya da şonla alakta. Bulon neme şu Türkmen'in eline değerlerinin nemesi suğutnaması şol. Bolmasa Berdim Muhammedov adam eden adama elini uzatmalı. Şeylen o imormanla saçın değdirin yağdayını seyredin o yani idine peridaça getirsin devlet etmenle de bir düdüğünü o bercay ettiler düdüğünün içinde ayda bir taparım iki taparım peridaça edip bolya o ketellete doktora ne bedip bolya iyimetini doğru verip bolya dünyanın türmelerin hem meclisinde bol şiyalık o dünyada hem bir yerde türme var yakın Türkmenistan'da değil o adamlar giyirip o yemedim çıkıp yemedik böyle da yani adam yalak türmede adamın mertebesine değmeli mertebesini depelemeli ya da onun ağaçlıktan haram öldürmeli diyen düdüğün yok ortada. Hiç yerde de yok. Yine çok bizim düşündürecek olayan adımız şu Türkmen devletini Türkmenler dolandıran o. Şolun arkasında güç var. İyileri var şolun. O birek kömek edecek diye de edip bilmeye de. Bolmasa ne Berdim Muhammedov ne Türkmen oğlunu diyeceksin de. İlk olmanla ne adaletliliğe ne türmen içinde bir benden iyiliğinden barayan ayal gıyda elle girmek olur mu? O adamları ne bennalak beylekte at bolsa tohum bilen otlardı, drone yerine otlardı. O Türkmenin namusunu depelemek olur mu? No. Ya da ne domuz saklap böyle diye deme oğudan nepede. O tayda da yankı Vakadistiydim, Vakabistiydim adamları eziyet görketmemek böyle de. O milyarlar mescit saldırıyorlar. Onun içine giren adamlar Vakabistiydim, türme vasıyalar. Sen o dinin üstünden bir işkence değil ya da zulüm etmek. Sen bir Müslüman adamla yetir olanla da böğründen hem donudu yatar taklamarsın. O ne hemen demek? O donudu etinden hem yiyip arağına biçip gelivem adamları yenişmeli olsa o ne heylek düzgün oluyor. Deme yol, devlet yol başı türmenin içindeki bolayan dağıtları bilmeye demesi yoktur. Yağdayı dağıt deyip demetecek oluyorlar da. Yani devlet diyen bir dağıt vardır. Türmenin içinden
ya da başka yerde olsun. Devletin bildiğin bir zat sine uçayan değildir, uçmalım değildir. Son hem bizenin cevapkarşılığı nemesini çekken devlettir. Onu bilemok, ya nemedemok diyme nemeleri yoktur. Son çiğnemle Türkmenistan'ın türmelerini 20 yıl, 19 yıl sonu halkara nemelerine yani Kızıl Haç neme açtıracak korkuyorsa içine bar teretirler. Yani madeni. Sonu etmen diyorlar da. Her türlü bahane bilir. Ya o bizim içki işimiz diye. Yine başka da at diyorlar. Yine içinde bolyan da atları yine gururun veriyorlar da bizim defet açım büyük şeyde. Biz sol adamları yokman tapmalı, nemetmeli. Gerek orada uyuşurup yakmalı. Olur bu dünyada adamların arasında yaşama hakkı yoktur. Olur ya canlar öz halkına düşmanım der. Biz öz içimizdeki içki düşmanlığımızı tetvil edip yok etmelidir. Onsuz yani Türkmen cemiyetinin grup bulunur. O düşmanlar nemeler orta çıkmalılar. Bunun dinem yok, imanım yok, o medeniyetim yok, vahşi getiriyor. O ellerine de hukuk verdiler. Onun sani 200 milyondan kenne, 200 milyondan kenne. Onlar halkı yönü edip kovurup ip var yerlerde. İp bitirdiler. Millet değilen dağıt yok. Türkmen milletini tereden kurmalılar. Yani sizin şu beriyen demeleriniz, siz şu demeyen, şu doğduğun diğer hayatları o diğer kan sizin hem şu demeyen borcunuz şunu bir yani su yüzüne çıkarıp bu da atları dünyada bildirmeli. Bizim Türkmen özümüzden bilmeli. Ne hemen bolup geçen. Biz bu derece ne edip yettik? Bu sebepler olmalı. Onun yeka cahillik hem değil. Bu cahillik ediyen adamlar var bunu. Yörüte diyorlar. Son için Kur'an ne başladık bunu size de tavu olsun bunu bir oylar şu fikir edin. Vakti, tarihi adamların ağıtları ile bir ortaya çıkaralı. Gerek oldu 50, 60, 100 adam oldu yadı edeli.